Gölnepes işan aga, ir bilen tüweleme ertir namazyňy okajak bolup durkaň geldim säher bilen kabul etdim. Sag bol, saňa rekezine öýüňe geldik, ojagyňa geldik tüweleme Kelejar oba. Düýn jaňlaşdyk ertir bir gabatlaşaly diýip. Men aslynda düýn gelmelimi nesibäm çekmedi-de. Indi ýörite bir özüňden hem bir rugsat alalyk geldik. Ýaňy şu enäň nalasy aýdym. Ilki bul aýdym öz obaňyzdan Güýçli aýdan eken, Güýçli Çaryýew. Güýçli Çaryýew aýtdy bu goşgyny. Näçinji ýyllar aýtdy? 2004, 2005-nji ýyllarda Şo ýyllar aýtdy. aýtdy. Ýöne ne, bul näme telewizorda däl-de, ýaňky toýlarda. Toýlarda Ha, aýtdy, gitarada gitarada ýene aýtdy. Soň taşlapdyr öýdýän aýdymy. Ondan soňam aýdymy taşlady bular. Hmm. Ondan nesibe çekip ine, ne Sylap Amanlaýew gelip inim. Ha. Imoda goýdum goşgusyny welin gelip şuny aýdyma öwrel diýip, aýdyma öwrel. Ikinji gezegem Sylap jan aýtdy. Sylap aýtdy, Sylap jan aýtdy. Hmm. O barada söz ýok. Indem? Indem nesibe çekimi siz geldiňiz. Hawa. Göwnüňize ýarana bir nesibe çekip bir halanlar bardyr-da. Hawa. Indem şony barada geldiňiz. Bu Enäň arasy goşgusy hakykatdanam durmuşda bolan waka. Öň ýanyndaky gün gyz ýerinde toý bolýar, aýdym-saz bolýar, hemme edilýän zatlar gapysynda toý bolýar. Agşamsy gyzlar, gelinler oýun oýnaýarlar, hezil edýärler. Ejesi gelip ýatyrmaka gyzyndan soraýar, gyzym diýýär, Durmuşyňdan yrzamyň, kakaňdan, menden yrzamyň diýip soraýar. Bu-da söýýän oglanyma berýäňiz diýýär. Men sizden yrza ejejan diýýär. Şeýdibem indi sagadam bir çen boldy, üç belli, dörtden işleýär diýip diýen ýaly, ýaňkylar gyzlar üýşüp ýatýarlar. Erte irdenem indi gyz çykýan ýer, kimsi gazan atarýar, kimsi kip gaýnadýar, her kim öz işi bilen, toý bilen başagaý. Irden onsoň ejesi ýa gyzlaň ýatýan otagyna gelip, Gyzlar, turuň annäniňi, nesip bolsa, ýuwunyň, arassalanyň, gelnaljy geljekdir. Taýyn boluberiň diýýär. Çaýyňyz, çöregiňiz taýyn diýýär, iýip-içiň diýýär. Galan gyzlar turýar welin ýaňky durmuşa çykmaly öz gyzy gapa seredip ýatan-da ýatan ýerine. Gyzym beýdip ýatma nä gelnaljy geljek tur-da bir ýuwun arsan iýip-iç bagtyň bolsun diýýär ol gyzyndan jogap ýok. Bu-da gapyň agzynda ýöne duran aýal adam eje-dä ene-dä ol. Beýdip ýatma-da Ýüzüme seredip beýdip jogapsyz goýma-da diýip öýe girip ýaňkyny yralýar welin görgüli tarpa-taýyn amanadyny beren eken. Wah-eý. Şo taýda-da ondan Şu goşgyny. Şu goşgyny enäň nalasy diýip şol enäň aýdan ýalak edip öz ýüregimden. Enäň ýüreginden aýdypsyňyz-da. Hawa, enäň ýüreginden aýtdym. Ene nalasy diýip. Indi Işan aga. Diňläň. Görüň, belki ýüregiňizden turar diýip pikir edýän. Ol bolan waka. Men Kerim Gurbanepes ol günem ýazan goşgularynyň köpüsi gözi bilen gören zatlary ýazan adam-da. Hawa, hawa. Eser az güýçlenýär-dä şol ýaly. Öz gözüň bilen görseň ýa gatnaşsaň şoň içine. Şolar ýalak, şular ýalak waka boldy. Indem ine Guwançjan geldi. Şuny klibe urjak diýip geldiler, rugsat sorap geldiler, rugsat Alladan. Onda Ýazgül Bäşimowa aýtdyrjak, şonuň kino ýalan rugsat dälmi şona? Ýöne halkyň söýýäni bolsun. Enşalla. Muň soňunda Alladan nätseňräk diýip ýapylmasyn. Enşalla. Goý taryhda galsyn. Enşalla. Enşalla. Eger şolar ýaly durmuşda gabat gelen adamlar bardyr, näme, dünýe giň, adam kän. Hawa. Ine, Sylap jan aýdym aýdanda bir biri telefon edipdir, şoň ýazan bilen gürleşäýsem diýip. Hawa, hawa. Ondan maňa telefon onat beripdir, maňa telefon etdi bir aýal adam, oň ýaşynam bilemok, ol maňa balam diýdi. Ha, düşündim. Balam diýdi, meň üçin ýazdyňmy şu goşgyny diýdi. Wah-eý, wah-eý. Ha. Eger-de diýdi, klip etseňiz ýa ýene etseňiz, men enäň ornuny ýerine ýetirip bereýinem diýdi. Men bor diýdim-de, nomer niräk düşenini bilemok. Mümkin Sirapda bolmagy mümkin. Ine şolar ýaly durmuşda näme gabat gelinäýýär-de. Ondan menem diňe ýagdaýy bolsa gözümiň ýetýän zadyny ýazýan oglumlar. Men şahyr bolup şahyr däl. Halkyň öňüne çykyp şahyrlyk edýänem däl. Ýöne kalbyma gelen zady ýazýan. Sag bol, Işan aga, sag bol. Işan aga, telefon. Indi men häzir şo Enäň nalasy diýen goşgyny men öz dilim bilen okap bereýin. Bir gaýrat et. Eşit gyzym, ejeň zaryn sözüni. Joralaryň turdy, tursana balam. Taşlap gitme bu gün durmuş toýuňy, Gelinaljyň gelýä, tursana balam. 21 ýaşyňda men diýen wagtyň, Ajal ýoluň kesdi, ýapyldy bagtyň. Aýdym-sazly gelýä ol söýen ýigdiň, Gelinaljyň gelýä, tursana bala. Deň-duşlaryň geldi seniň toýuňa. Ugratjakdym balam gaýyn öýüne. Ugratmaly boldum baky öýüne Söýen ýigdiň gelýä tursana baba. Ýeke gyzym sensiň meniň geregim Taýyn edip goýdum çaýyň çöregiň Urmasyny goýdy juwan ýüregiň Gelinaljyň gelýä tursana baba. Weli ýazdy meniň zaryn sözümi, Ganly ýaşdan suwardym men ýüzümi, Baky ýumdy balam gara gözüni, Gelinaljyň gelýä, tursana balam, Söýen ýigdiň gelýä, görsene balam. Ine, goşgym emele geldi. Ine. Işan aga onda ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun, Taňry ýalkasyn ýene bir köp sag bolsun. Aýdýar şu taýdan bir topar TikTokda bir diňleýjileriňiz bardyr. Siziň TikTok kanalyňyz bar. Weli Işan diýip, Weli Işanyň TikTok kanalyna agza boluň. Gowy zatlar aýdýar. Hakykatdan hem bir ýüregiňe batýan zatlar, bir türkmençilikde gerek zatlar, türkmençilik ýitmesin diýip bir Gowy zatlar wagyzlar aýdýada umuman janyň sag bolsun işan aga ömrüň uzak bolsun. Işleňiz rowaç bolsun. Başlaberjek onda bize. Nesip bolsa başla. Ýadygül Bäşim bardy köp salam diýdi size. Salam iberen getiren bolsun. Janlar sag bolsun. Mendenem näme hyzmat bolsa aýdarsyňyz. Nesip bolsa inşallah işleşer.